Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede aşýas. Şun hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň owy gojuluk toplumyny gödäwçilik edýän ornwasarynyň welaýetlerini häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş masalyny geçirdi. Masalyň dowamyny ýurdumyzyň sebitlerini durmuş ykdysaty dönüşdirmek boýunça maksatnamadan gelip çykýan güzepelen ýerine ýetirilşi, möhümleýini owy gojuluk işleriniň barşy bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Hormat prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini elan edip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda alınıp bolýan işler barada hatabat berip, buğdoýyň ýokary hatyryny ýetişdirmek üçin beýikine iýdek etmek ornuna akinleri mineral dökünlerden iýmitlendirmek we öz işlerini tutmak, buğdoýyň ziýankeşleriniň öňüni almak, olara garşy biýe-ölümleri ulanmak işleriniň agrotehnik kadra laýyk geçirişi barada aýtdy. Şeýlekem vilayatda gowy çekişini ýokary ýyly geçirmek hemde agrotehnik möhletde tamamlamak üçin owagjyk tehnikalarny we gurallaryny dol güýjüne işletmek, käriniç bagtaşlary derur bolan ýokary ýyly gowça togumlar bilen üpçün etmek, göýge çalynan gowça meýdanlaryna hatarary bezirgesini geçirmek işleriniň alınıp baryşy barada hatabat berildi. Vilayatda ýarlyk yer almanyň we sowanyň bol hatyryny ýetişdirmek üçin bekinlere iýdik etmek, şeýlekem beýleki göýük bagça ekinlerini ekmek işleri agrotehnik kadra laýyklykda geçirilýär. Şeýlekem ýüpek gurçugyna iýdik etmek işleriniň agrotehnik görkezmeli laýyk ýerine getirilýäni barada aýdyldy. Hatabatyň başyna o milli maksatnamasyna şonuň ýaly ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyny ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly deskalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasyndaky deskalaryň gurulşynyň alınıp baryşy barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatda halkymyzyň arsygal bereketi gadaplanýan buğdoýyň ýokary hatyryny ösdürip ýetişdirmek üçin akinlere iýdek etmek maksady bilen buğdoýy mineral dökünlerden iýmitlendirmek we öz işlerini tutmak, onuň ziýankeşleriniň öňüni almak hemde olara garşy biýe-ölümleri ulanmak boýunça işleriň agrotehnik kadrara laýyk geçirilmegini mundan meýlekde üpçün etmegiň zerurdygyny bellädi. Vilayatda gowy çekişini ýokary ýyly geçirmek hemde agrotehnik möhletde tamamlamak üçin owajyk tehnikalarny we gurallaryny dol güýjüne işletmegiň, paýta öňürleri derur bolan ýokary ýyly gowça togumlar bilen üpçün etmegiň, göýge çalynan gowça meýdanlaryna hatarary bejeresini geçirmek işleriniň alınıp baryşyny ýygrikderli gödäwçilikde saklamagyň möhümdigi bellenildi. Döwlet başlarymyz sözünde dowam edip, vilayatda ýazlyk yer almanyň we sowanyň bereketli hatyryny kemale getirmek üçin bekinlere iýdek etmek, şeýlekem beýleki göýük bagça ekinlerini ekmek işleriniň agrotehnik kadra laýyk geçirilmegini ýygrikderli gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Hormat prezidentime de owagjyk ekinleriniň ziýankeşlerine garşy ulanmak üçin biýe-kärhanlarda biýe-ölümleri öňürmek işlerini talaba laýyk alınıp barylmalygyny aýtdy. Vilayatda pili öndürmek mövsüminiň dowam edýäni bilen baglykda ýüpek gurçugyna iýdek etmek işleriniň geçirilişini üpçün etmek maksady bilen käriniç ýüpekçiler üçin ähli şertler döretmek wajypdyr diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz o milli maksatnamasyna şeýlekem ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyny ösdürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayatda öýrimçilik, medeni durmuş maksatly deskalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasyndaky deskalaryň gurulşynyň alınıp baryşyny ýygrikderli gödäwçilikde saklamagyň zerurdygyny belläp, hormatly prezidentimiz bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentime de Balkan vilayatynyň häkimi Atahalliýew söz berdi. Häkim vilayatda işleriň ýagdaýy, hyzgysanyna taçaklarymyzyň bereketi bolan buğdoýyň bol hatyryny ýetişdirmek maksady bilen buğdoý meýdanlaryna akinlere iýdek işleriniň agrotehnik kadra laýyk alınıp baryşy dowam edýän gowy çekişiniň depkinleri barada hatabat berdi. Häzir vilayatda gowy çekişini bellenlen möhletde we ýokary ýyly tamamlamak üçin ähli derur şäherler görülýär. Ekinleriň ziýankeşlerine garşy görüşmek boýunça bellenlen kadra laýyklykda möhüm işler alınıp barylýar. Ýylatyň yer alma, sowany we beýleki göýük bagça önümlerini isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen bir ekinlere agrotehnik kadra esasyna iýdek edilýär. Bir işe bilen bir katarda ýüpekçilik ösdürmek we pili öndürmek boýunça bellenlen şertnamalaryň boşnamany berja etmek üçin ähli derur şäherleriň görülýäni barada hatabat berildi. Şeýlekem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyny ösdürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş deskalarynyň, ýaşaýyş jaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasyndaky deskalaryň gurulşyklary talaba laýyk alınıp barylýar.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, wilayetde bugdoyun ýokary hatyryny ýetişdirmek üçin olary ýygy etmek maksady bilen bugdoy meýdanlaryna maýtalary mineral dökünlerini iýmitlendirmek we ösüşdigini tutmak işleriniň agroten kadra laýyk geçirilmegini mundan meýlekde üpçün etmegiň zerurdygyny belläp, bu işleriň bildirilýän talaplara laýyk gelmeligi barada tawşyklar berdi. O çekişini ýokary ýyly geçirmek hemde agroten kömekleti tamamlamak üçin owazlyk teňkelerini we gurallaryny dol güýjüne iş etmegiň kärinetçiler derur bolan ýokary ýyly gowy tohumlar bilen üpçün etmegiň we şalynan gowy meýdanlaryna hatarary bejerikini geçirmek işleriniň alınıp balyşyny ýygyderli gözegçilikde taklamagyň möhümdigi bellenildi. Hormat prezidentimiz owazlyk ekilleriniň ziýankeşlerine garşy ulanmak üçin biýokerhanlarda biýo önümleri öňürmek işlerini talap laýyk alyp barmalygyny aýtdy. Wilayetde pilöndirmek mövsüm bilen baglykda üpek gurçugyna ýygy etmek işleriniň talaba laýyk geçirilişini üpçün etmek maksady bilen kärinetçi üpekçiler üçin ähli şertler döretmek wajypdyr diýip döwlet başlarymyz bellidi. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna laýyklykda wilayetde medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasynda desgalaryň gurulşygynyň alınıp balyşyny bir gözegçilikde taklamagyň ýerur talapdygyny belläp birnäçe degişli tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Sanıl Gomarkaly Daşoğul wilayetiniň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim şu günleri wilayetde alınıp barýan möhümlerin owagçylyk işleriniň garşy şol sanyna bugdoy meýdanlaryna agroten kadra laýyklykda ýygy işleriniň geçirilişi, gowy çekişiniň alınıp barylşy hemde bir möhüm işde teňkeleriň uranşy hemde ekinleriň ziýankeşlerine garşy görüş çäreleriniň ýaýbanlandyryşy we şunun bilen baglykda biýokerhanlarda işleriň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Ýerine ýetirilýän möhüm işleriň ataryna ilaty özümizde öndürilýän derur adyk ölümlerini üpçün etmek orna alınıp barýan işler bar diýen hatabat berildi. Ýa-da kwatda ýer alma, sogany we beýleki göýük bakça ölümlerine bolan istekleri kanatlandyrmak maksady bilen bir ekinlere agroten kadrar esasyna ýygy edilýär. Hatabatyň başynda pilanyň bol hasyrynyň öndürilmegi wagtda ýerine ýetirilýän işler bar diýen aýdyldy. Üpekçilik ösürmek we pil öndürmek boýunça bellenlen meýilnamany berja etmek maksady bilen wilayetde pil öndürmek möhümini hormat prezidentimiziň ulul beren tawşyklaryna laýyklykda degişli derejede geçirmek üçin derur tagalar edilýär. Şeýlekem häkim ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmek maksatnamasyna we o milli maksatnamasyna laýyklykda wilayetde medeni durmuş desgalarynyň ýaşaýyş jaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasynda desgalaryň gurulşygynyň bildirilýän talaplara laýyklykda alınıp baryşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, wilayetiň toprak howa ýaratenliklaryny nazara almak bilen ekrançylyk medeniýetini ýoklandyrmak boýunça birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz bugdoýa ýygy etmek boýunça möhümlerin çäreleriň ýokary ýyly hemde agroten taraplara laýyklykda geçirilmeligini, gowy çekişiniň depkiniň hasda güýçlendirilmeligini we öz wagtyna geçirilmeligini aýtdy. Şu işler bilen birlikde bir möhüm owagçylyk ekinlerini ýankeşlerden goramak babatda şol sanyna biýokerhanlarda biýo önümleri öndürmek işleri talap laýyk alınıp barylmalylar. Hormat prezidentimiz häzirki wagtda alyk bolşugyny üpçün etmäge hemde göýük bakça önümleriniň öndürilýän möçlerini artdyrmaga aýratyn üns berilýänini belläp, ýer alma, sogany we beýleki göýük bakça ekinlerine ýygy etmek işlerini talap laýyk guramak babatda häkime anyk tawşyklar berdi. Pil öndürmek möhümine dolu taýýarlyk görmek, kärinetçi üpekçileriň şertnamalaryny borçnamalaryny ýerine getirmek boýunça bellenlen işler bilen baglykda da degişli tawşyklar berildi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini meýilleşdirilen işleri öz wagtyna ýerine getirmegiň derurdygyny belläp, şu ýyl ulanmaga beriljek desgalaryň gurulşyklaryny ýokary ýyly hemde bellenlen möhletini tamamlagyň wajypdygyny aýtdy. Bu babatda häkime birnäçe görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime de Lewap vilayetiniň häkimi Aman Gelliýew söz berdi. Häkim wilayetde alınıp barýan işler barada hatabat bermek bilen bugdoýyň ýokary hasyryny ýetişdirmek üçin bekine ýygy etmek, aýkynlary mineral dökünlerini iýmitlendirmek we üziş suwuny tutmak, bugdoýyň ziýankeşleriniň öňüne almak, hem olara garşy biýo önümleri ulanmak boýunça işleriň agroten kadra laýyk geçirilişi, gowy çekişini ýokary ýyly geçirmek we agroten kömekleti tamamlamak maksady bilen owazlyk teňkelerini hemde gurallaryny dol güýjüne işletmek, paýta önürleri derur bolan ýokary ýyly gowy tohumlar bilen üpçün etmek, goýgur şalynan gowy meýdanlaryna hatarary bejerikini geçirmek hemde onuň ziýankeşlerine garşy ulanmak üçin biýokerhanlarda işleriň ýerine getirişi barada hatabat berildi. Wilayetde ýazlyk ýer almanyň we soganyň bereketli hasyryny ösürip ýetişdirmek üçin beýekinlere ýygy etmek, şeýlekem beýleki göýük bakça ekinlerini ekmek işleri agroten kadra laýyklykda alınıp barylýar.
Şeýlekem dokma puwduk üçin gymmatly çygymal gataplanýan ýüpek öndürmek barada meýilnamada gözüňnutlan wezipeleri ýerine getirmek orna ýüpek gorçugyna ýygy etmek işleriniň alınıp balyşy barada hatabat berli. Hatabatyň çäklerine o milli maksatnamasyna hemde ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde öňümçilik medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasynda desgalaryň gurulşyk işleriniň alınıp balyşy barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, buğdoyun bol hasylyn almak, azyk öpçünçiligine hasa pogturandyrmak maksady bilen aýkynlere ötüşdigini tutmagyň, hem de olary mineral dökünler bilen iýmitlendirmegiň, öz wagtyna geçirmegini üpçün etmegiň wajyp wezipedigine ünsjekdi. Geljekki bol hasylyň netijesi bolan gowy çekişini belirlenen agrotehnika mekratda ýokary hile geçirmek üpçün etmek babatda aýratyn tapşyryk berildi. Goýgorşalynan gowşa meýdanlaryna hatarary bejeresini geçirmek, ekin meýdanlaryna ýankeşleriň öňüne almak, olara garşy biýönümleri ulanmak işleri agrotehnik kadra laýyklykda alınıp barylmalylar. Şonuň bilen birlikde döwlet başlarma ýeralmanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ösürip ýetişdirmek baradaky meseleleriň möhüm wezipeleriň hataryny durýanyny belläp, bu ekinlere agrotehnik kadra laýyklykda degişi ýygy işlerini üpsün etmek babatda görkezmeler berdi. Vilayetde pili öndürmek mevsimi bilen bağlılıkta ýüpek gurçugyna ýygy etmek işleriniň talaby laýyk geçirilişini öpsün etmek maksady bilen kärençi ýüpekçiler üçin ähli şertler döretmek möhümdir diýip döwlet başlarına aýtdy. Hormat prezidentimiz ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl millileşdirilýän işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine ýetirmegini öpsün etmek babatda görkezme berip, şu ýyl ulanmaga berilmek maksat edilýän medeni durmuş we öňümçik maksatly desgalarda gurulşyk işlerini bir gödekçilikde taklamak taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Mar vilayetiniň häkimi any berdi we söz berdi. Häkim vilayetde alınıp barýan işler barada hatabat bermek bilen buğdoyun ýokary hasylyny ýetişdirmek üçin bekine ýygy etmek, aýkynlary mineral dökünlerine iýmitlendirmek, hem de olara özüşdigini tutmak, buğdoyun ziýankeşleriniň öňüne almak we olaryň garşysyna degişi biýönümleri ulanmak işleriniň alınıp balyşy barada aýtdy. Vilayetde gowy çekişiniň depkinlerini güýçlendirmek üçin owawazlyk tehnikalaryn we gurallaryny doly güýjünde öňüzlükli iş etmek, paýta öňüzleri derur bolan ýokary hili gowşa tokunlar bilen üpçün etmek, goýgorşalynan gowşa meýdanlaryna hatarary bejeresini geçirmek işleri bildirilýän taraplara laýyklykda amal aşylýar. Gowşanyň diýankeşlerine garşy ulanmak üçin biokerhanlarda işler talaba laýyk alınıp barýar. Hatabatyň başyna ýazyk ýeralmanyň we soganyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin bekinlere ýygy etmek, şeýlegem beýleki göýük bakça ekinlerini ekmek işleriniň agrotehnik kadra laýyklykda geçirilişi barada aýdyldy. Şeýlegem şu günler ýüpek gurçugyna ýygy etmek işleriniň talaby laýyk dowam edýänligi hatabat berildi. O milli maksatnamasyna şonuň ýaly ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasynda desgalaryň gurulşyk işleri belirlenen tertibe laýykda alınıp barýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, möhümleýin meýdan işleriniň aýratynda gowy çekişiniň we güýlük buğday edilýän ýygyň agrotehnikanyň kadrana dolu laýyk gelmeligine hemde öz wagtyna geçirilmelidigine ünsjekdi. Hormat prezidentimiz ekin meýdanlaryna ulanýan owawazlyk tehnikalarynň büýükdensiz iş edilmeligini belledi. Buğday meýdanlaryna aýkynlere özüşdigini tutmak hemde olary mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleriniň depkinleri güýçlendirilmelidir. Şeýlekem hormat prezidentimiz vilayetde gowy çekişiniň belirlenen möhletini ýokary hili geçirilmegini bir gödekçilikde taklamagy taşyrdy. Ekrançyk meýdanlaryna diýankeşlere garşy görüşmek boýunça degişi işleri güýçlendirmek möhümdir diýip hormat prezidentimiz bu babatda häkime birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz şu işler bilen bir gatarda vilayetde ýeralmanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ösürip ýetişdirmek, bu ekinlere agrotehnik kadra laýyklykda ýygy edip, burada alınıp barýan işleri bir gödekçilikde taklamagy taşyrdy. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda gözüňnutlan işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirilmegine degişli birnäçe taşyklar berdi. Şoňla baglykda şu ýyl ulanmaga beriljek medeni durmuş we öňümçik desgalaryň gurulşygyna işleri bir gödekçilikde taklamagyň möhümdigi bellenildi. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň owetinaga toplumynyň düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, möhümleýin owawajylyk işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Şu günleri ýurdumyzyň vilayetlerine gallaçy babadyhanlarymyz tarapyndan buğdoy meýdanlaryna aýkynlere agrotehnik kadra laýyklykda degişi ýygy işleri alınıp barýar.
Büyümöküm işlerle bir katarda ağaltynyň bol hasylyny ösürip yetişdirmek babatda şu üçün belirlenen şertnamalaryň borçnamany üstünlükli ýerine getirmek ugruna ähli dirwus şäherler görülýär. Şeýle hem ilatymyzy özümizi öndürilen yer alma we göýük bakça önlerden ipsinetmäge gönükdirilip alınıp bolýan işler barada hatabat berildi. Şonuň ýaly ýurdumyzda ýüpekçilik ösürmek boýunça döwlet derejesine döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, şu günler ýüpek gorçugyna ýyda etmek işleri talaba laýyk ýerine getirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda bugdaýyň ýokary hasylyny ýetişdirmek we ady köpçülçiligini puturlandyrmak maksaty bilen vilayetlerde bugdaýa ýyda edilişiniň depkini güýçlendirmegiň möhümdigini bellädi. Bu ýurda ähli zerur şäherler görülmeliler. Döwlet başlarymyz beýmöküm işlerle bir katarda şu ýyl ýurdumyz boýunça goçanyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek baradaky meýilnamany ýerine getirmegiň ileri turýan wezipeleriň hataryny durýanyny öňe çekip, goçak ekşini talaba laýyk geçirmek we belirlenen agrotehnik möhletde tamamlamak boýunça alınıp bolýan işleri bir güzükçülükde saklamagyň wajypdygyny, ekinleri olaryň ziýankeşlerinden hem-de ketelleriniň goramak boýunça degişli şäherler görmegiň möhümdigini aýtdy. Bu babatda vice-premier bir näçe anyk taşyklar berdi. Tanly ulgamar kaleýe geçirilen iş maslahatyna oňa gatnaşçylar ýakynda Birleşen Milletler Romasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň aglan eden şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna Baýakmek şäherleri kaleýe gollagy we oňa goşan goşandy üçin Aşgabat şäherine halkara güýanamanyň berilenligi bilen hormatly prezidentimizi mehirli gutladylar. Hem-de döwlet başlarymyza berik jan saglyk, uzak ömür alyp barýan işlerine mundan meýlekde uly üstünlikleri arzu etdiler. Hormatly prezidentime de gutlagylar üçin minnetdarlyk bildirip, bir güýanamanyň berilmeginiň watanymyz ilkinji nobatda paýtagtymyz Aşgabat üçin uly awraýdygyny aýratyn bellädi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz ýurdumyzyň döwlet ýadatyna ekologiýa awadançylygyny öpçün etmek, daş goşagy goramak boýunça çärelerde tebigaty aýyly garamagy hem-de biýoköpdürlügi öpçün etmäge aýratyn üns berilýändigini, bu işleriň geljekde de belirlenen meýilnamalara laýyklykda dowam etjekdigini aýdyp, bu urda kabul edilen maksatnamalaryň ýerine getirişine mundan meýlekde gözekçiligiň öpçün edilmeligini bellädi. Hormatly prezidentime de sanly ulgamar kaleýe geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, maşgala awadançylygyny berkarar watanymyzyň gülläp etmek ugruna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov Jenab Emmanuel Macron'a Fransiya Respublikasynyň prezidenti wezipetine gaýtadan saýlanma münasibetli tüýs rökdeni gutlaglaryny we iň gowy arzularyny iberdi. Bide Türkmenistan we Fransiya Respublikasynyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary ýokary baha berýäs we bu gatnaşyklaryň geljekde iki ýurdun halklarynyň bähliklerini mundan beýlekde ösdüriljekdigine ananyýasy hormatly prezident Serdar Berdimuhamedov öz hatyna beledi. Şu mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlarymyzy prezident Emmanuel Macron'a tüýs rökdeni berkjan saglyk, bagtyarlyk we täze başlangyçlaryna üstünlikleri arzu etdi. Şugun Halkara Ahalteka Açylyk Assosiasiýasynyň we Türkmen alabaýatlary Assosiasiýasynyň merkezinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Ahalteka bedewiniň wasbatly hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda arkadagly serdarymyzyň ýolbaşlygynda ata watanymyzda we daşary ýurtlarda açylyk pudugynyň we açynasyň ösdürilmegi hem-de Ahalteka bedewleriniň şöhratynyň dünýäde wagt edilmegi ugruna ediýän ýygyderli tagalary şerekeme döwlet başlarymyzyň gatnaşmagyna ýurdumyzda giýinden we dawraly bilen geçiren Türkmen bedewiniň milli bayramynyň hem-de oň şäherlerini guralan şäherleň üstünlikleri besenen üçin hormatly prezident tüýs rökden hoşallyk sözler aýdyrly. Maslahata gatnaşçylar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadagyda manasy ýylynda toýlanan Türkmen bedewiniň milli bayramynyň ýurdumyzda uly şanslyk şowkuny dawra bilen giňden bellenip geçilendigini belläp, munyň aňyrsynda hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyzyň Türkmen bedewiniň şan şöhratyny dünýäge ýaymak, ýurdumyzyň açynaçlyk ulgamyny ösdürmek, onuň maddi enzamlaryň binýadyny berkitmek, Türkmen bedewi bilen baglanşykly medeni mirasymyzy dünýäde giňden wagt etmek ugrunda ýygyderli tagallalaryň durýandygyny nygtadylar. Çykyşlarda ýurdumyzda döwlet derejesinde açylyk buğdagyny ösdürmäge gönükdirilen giň gerimli şäherleriň amala aşyrylýandygyna öňe çekilip, bu urda döwlet başlanmadyň ýardam gollawlary netijesinde ençeme bähwitli işleriň amala aşyrylýandygy bellenip geçirildi. Bundan başga da açylyk buğdagyny ösdürmäge uly goşan Türkmen we daşary ýurtly atçynatlary Türkmenistanyň atgadan atçynasy, Türkmenistanyň Ustad Halipa Çapykdywary, Türkmenistanyň Ustad Halipa Seyfi we Türkmenistanyň halk atçynasy diýen hormatly atlar dakylýar.
Buların eklisi yurdumuzda açylyk buğdawny halkara derejesinde östürmäge döwletimiz tarapyndan aýratyn üns berilýändiginiň ýene-de bir aýdyň subutnamasydyr. Çykyşlaryň dowamında şu ýylyň 20 aprelinde Owskent mehmanhanasyna hormatly prezidentimiz Arkadaly Serdarymyň başçylyk etmegini Halkara Ahyltek Açylyk Assosiasiýasynyň 10-njy mejlisiniň üstünlükli geçirilendiginiň üstünde hem durulyp geçirildi. Hoşalyk maslahatynda Türkmen Medeniýetiň milli bayramy münasibetli onuň şäherlerine gurulany toý çäreleri barada aýratyn aýdylyp geçirildi. Şonu ýetkinjek uly ýaşly hemde halipa çakpuwarlaryň arasynda Vilayetlaryň we Aşgabat şäheriniň bedegleriniň gatnaşmagyna bayramçylyk atçapşyklarynyň geçirilenligi, bayramçylyk atçapşyklarynyň ýeňjilerine dawaral ýagdaýda hormatly prezidentimiň adyndan gymmat bahaly bayraklaryň we togotlaryň gowşurylandygy maslahatdan öňtaldy. Şoňa görä şu maslahatda bütün halkymyz bilen birlikde ýurdumyzyň asnaatlarynyň Halkara Ahyltek Açylyk Assosiasiýasynyň agdalarynyň adyndan hormatly prezidentimize Arkadaly Serdarymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirilip alkyşlaýlar aýdyldy. Maslahata gatnaşyjylar açylyk buğdawynda zähmet çekmäge, ajaýyp şertler döretmek bilen Ahylteke bedegleriniň şan şöhratyny dünýä ýaymak uğruna alyp barýan beýik işlerinde Arkadaly Serdarymyza mundan beýlekde üstünlükler ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzu etdiler. Yurdumyzyň döwlet siýasatyna da şu goramak boýunça çärelere tebigaty aýagly garamagy hemde biyo köptürlügi üpçün etmäge aýratyn ünsürli. Bular baradaky gurulmalara geçirilen hoşalyk maslahatlarynyň esasyndadyr. Birleşen Milletler Guramasynyň ogran eden şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna bag ekmek çäreleri arkaly gollawy hemde on goşan üçin Aşgabat şäherine halkara guwanamanyň gelip boşma münasibetli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty mejlisi jemgyýetçilik guramalary tarapyndan hoşalyk maslahaty geçirilip, ol ýokary ruhrentligi betlendi. Yurdumuzda şu ýylyň mart aýyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna geçirilen ähli halk bag ekmek dawarasy Türkmenistanyň ekologiýa ulgamyna öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge ygyrarlygynyň aýdym subutnamasydyr diýilip, çykyşlarda bellenildi. Döwlet başçylygymyzyň ýurdumyzyň daşky goşagy goramak hemde ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek babatdaky tagallalaryň halkara derejesinde ikrar edilýänine şaýatlyk eden bu syýasy üstünlük ýurdumyzda ähli ugurlarda belen sepkitleriň gazanylýanyny görkezýär. Köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy bilen bilelikde ýer ýüzünde durnukly ösüşi gazanmagy gönükdirilen maksatnamalary hemde taslamalary amala asyrýar. Bu hyzmatdaşlygyň esasy ugurlarynyň biri ekologiýa howpsuzlygynyň ýokary derejesini üpçün etmek bolup durýar. Bu köp ugurlyk hemde toplumlaryň işde şäher we owa ýerlerini tokoy zowlaklaryna ugurmak aýratyn möhüm bolup durýar. Türkmenistan bu ugurda milli tokoy maksatnamasynyň ýurt derejesindäki işini ulgamlaryň esasy alyp barýar. Ekologiýa ulgamyna möhüm halkara başlangyçlaryny öňe sürmek bilen Türkmenistan bu ugurdaky iri taslamalaryň hemde maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegine, howanyň üýtgüme barada hereketleriň utgaşdyrylmagyna işçiň gatnaşýar. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimizden parasatly ýol başlygyna ýurdumyzy bagy bossanyga öwürmekde, milli tokoy maksatnamamyzy üstünlükli durmuşa geçirmekde nusgalyk işleriň amala asyrylýanyny, Türkmenistanyň howanyň üýtgemegine, çölleşme hemde ýerleriň ziýanlanmagyna garşy güreşmek, biologik durlugy gorap saklamak hemde tokoy serişdelerini netijeli dolandyrmak boýunça uly tagallalaryň edilýänligi, tokoylaryň eýilýän meýdanlaryny giňetmek babatda ýurdumyzda ägir türlü işleriň amala asyrylýanyny hemde her ýylda millionnarça bag nahallaryň oturdyrylýanyny barada bellediler. Merkezi Aziýanyň merjeni hasaplanýan gözel Aşgabada şäherlerdäki baglar atly guwanamanyň berilmegi hormatly Arkadaly Serdarymyzyň alyp barýan ekologiýa syýasatynyň halkara derejesinde barha dawarlanýanynyň aýdym subutnamasydyr. Dawaral maslahatyň ahyryny gatnaşyjylar berqarar döwletiň täze iýamynyň galkynç döwründe ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösüşlere betleýän daşky uşak hemde ekologiýany gorap saklamakda hemde ýaşlar syýasatyny dawarlandyrmakda alyp barýan asyrly hemde tutumly işler üçin hormatly Arkadaly Serdarymyza hoşalyk sözlerini aýtdylar. Ýurdumynyň Daşary işleri ministrliginyň Halkara Atnaşyklary institutyndan Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna bag ekmek çäreleri arkaly gollaw hemde oňa goşan üçin Aşgabat şäherine halkara guwanamanyň gelip gowuşma münasibetli dawaral maslahat geçirildi.
Masatta Birleşen Milletler Guramasynyň öseş maksatnamasynyň hemde bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň Türkmenistanaky wekilleri, halkara insanperwer alymlar we öseş universitetiniň, Magtumunadynaky Türkmen Döwlet Universitetiniň, Türkmen Owa Hoşuluk Universitetiniň halkara atnaşyklary institutynyň muallimleri hemde talip ýaşlary çykyş etdiler. Masatyň dowamyna çykyş edenler döwlet ähmetli iqrarnamanyň gelip gowuşmagy bilen gutlap, ýurdumyzda ekologiýa howpsuzlygy, tebigaty hemde daşguşa gorap saklamak uğruna alınıp barýan işleriň halkara derejesinde uly gollanmagy tapýanlygyny bellediler. Birleşen Milletler Guramasynyň ygran eden şäherlerdäki baglary atly başlangyjyna bag ekmek çäherler arkaly gollaw hemde oňa goşan üçin Aşgabat şäherine halkara guwanamanyň gelip gowuşma münasibetli hoşalyk maslahatlary Alymlar Akademiýasynyň Tehnologiýalar Merkezi, Döwlet Mehmet Azadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty ýaşlar guramasynyň merkezi hemde Aşgabat şäher geňeşleri tarapyndan geçirildi. Köp ýyllaryň dowamyna hormatlar kadamydan başlangyçlarynyň esasynda Türkmenistana 145 millionyň gowrak bag naharlar ekildi. Bu iş biziň ýurdumyzda aýratyn howa zooloklarynyň emele gelmegini üpjün etdi. Hemde sebitde arasa howanyň ýokary derejede bolmagyna, tebigatyň awa saklanyp galmagyna gollaw berýär. Türkmen Owa Hoşuluk Institutynyň taliplerini bütünläg berentligine bar bolan baglary ýygyp etmek hemde olary almesasy öwrenmek maksady bilen geçiren şähersem ýurdumyzyň ekologiýa uğurdaky ösüşi bilen bagly boldy. Ýurdumyzy bagy bolsanyňy öwrenmek uğruna anyp barýan işi almy öňdäwäji gadananlary we döwrebat tehnologiýalary ulanyp mundan meýlekde dowam etdirilejekdigini hormatly prezidentimiz noktaýa. Türkmenistana bag ekmek işi tebiği zooloklaryň has hem kämilleşmegine ýardym etdi. Hemde her bir Türkmenistan üçin nusgalarlyk ýörelge gurly. Ýokary netijelere galanmak eýdegler geçirilýän ýarşlarda esasy wezipeleň biri bolup durýar. Bu ýagdaý sport beýatçylarynyň gadakly bolmagyny üpjün edýär. Her günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar teatraty ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berji edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünliklere wesenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň guramagyna agyr atletika hemde galyşlaşmak boýunça geçirilen ýarşlar kämilleşmek babatda ähmetli boldy. Paýtagtymyzyň birinjilik uğrunaky ýaşlar gadakly tarapdan häsiýetlendi. Badalga berilen ýaşlar aýratyn ähmetliler. Ol türgünlere tejribe toplamaga mümkinçilik berer. Bu saatlar atyrmakda öz boşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gadanmak bolup durýar. Her bir türgüniň kuýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport beýatçylary geljekki üstünlikleriň özündür. Şeýle ýaşlar Balkan Mary Vilayet sport we ýaşlar teatraty baş müdürlükleri tarapyndan geçirildi. Ýaşlar tälimçileriň uly gadaklanmasyna eýe boldy. Bu saatlaryň anam ihlas bilen goşmagy ýokary netijeleriň özündür. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe belin sepkitleri eýelemek bolup durýar. Hormatly adamlar, nursa ýurdumyň raýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 25 aprel saat 20-den 26 aprel saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habar bilen tanışylaň. Balkan vilayatyna üýtgäp durýan burutly howa alyp az kem ýaşaýar gün ordan tele sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öser. Howa ijetine 17-20 gradus gündüzine 22-27 gradus kenariýa etraparyna 18-23 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna üýtgäp durýan burutly howa alyp Demirgazyk gün ordan tele sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öser. Howa ijetine 19-24 gradus gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Mary vilayatyna üýtgäp durýan burutly howa alyp Demirgazyk gün ordan tele sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öser. Howa ijetine 18-20 gradus gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Liwak vilayatyna üýtgäp durýan burutly howa vilayatynyň Demirgazyk etraparyna az kem ýaşaýar. Demirgazyk gün ordan tele sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öser. Howa ijetine 16-21 gradus gündüzine 26-31 gradus maýl bolar.
Daşoğlu raytına ütkap duran bulutlu hava bazı kimya şehri Demiraltı ordan tiyillik sekundu 9-14 metre etiyen şemal utur. Hava icatına 15-20 gradus gündüzüne 21-26 gradus mayr olur. Payitahtın Aşgabatda ütkap duran bulutlu hava urup Demiraltı ordan tiyillik sekundu 9-11 metre etiyen şemal utur. Hava icatına 19-21 gradus gündüzüne 25-27 gradus mayr olur. Yurdumuz boýunça aprel aýynyň 26-syna magnetik hadisatynyň gowşak täsirli bolmany aşlaýar. Edil watandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkap durýanyna nazar alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýle heme häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň hadadan 7 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgenmegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agaz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşer, bulary berk berja etseňiz, ýylyň üstüne pasyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary paşymyzy jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli ötüşleň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýlendir. Hoş sag bolun,